Salam mehriban dostlar. Sizin üçün videonun aşağında ssilka kaldırdım. Şu ssilkanın kömegi bilen AliExpress'dagi zatları arzan bahadan alıp bilersiniz. Bugünkü videomda ben size näde pul işlemeli ve näde şonu webmanaya salmalygyny öğretjek. Bunun üçün biz videonun aşağındaky ssilkага girmeli. Ssilkага girenimizden soň biz App Bonus приложениесini skачать edip almaly. Предложениýany skачать edendikden soňra предложениýanyň içine girmeli. Предложениýanyň içine girenimizden soň promo kod ýazmagy ýadynızdan çykarmaň. Şu ekrandaky promo kodu ýazsaňyz size 5 rubley berer. Promo kodu yazanımızdan sonra şeýleräk zadanýalar çykar. Şu zadanýalary ýerine ýetirip biz pul işläp bileris. Häzirki zadanýamız şu предложениýany skачать etmek. Eger biz şunu skачать etsek bize pul berer. Предложениýany dolu skачать bolanymyzdan sonra App Bonus'un içine girip Запустить düğmesine basmaly. Предложениýany запустить edenden sonra onun içinde 1000 dogaly garaşmaly. Görüp turşuňyz ýaly bize 2 rubl pul berdi. Bunu çıkarmak üçün menüye girip şu yerden
nomeri çıkarjakmy ýa-da Kiwi koşulygy, webmoney haýsy bolsa birini saýlap çıkaryp bilersiňiz. Video göwnüňize ýaranmasa like basmagy we agza bolmagy unutmaň. Bu birinji sany, ikinji sanyna garaşan bolsaňyz like basmagy we kommentariýada ikinji sanyna garaşan diýip ýazmagy unutmaň.